Ağamcan sana dönüy, tayar mı? Baryat. Bardık ağamcan 5 minut. Näme? Yürüdü o. Yürü. Tayar deyip sana diye dokumentler. Söyleme. Oho, kol çekkeler kaydiyat ve fitbolta. Vah, namaz vakti oldu da sen gidiverme namaz mı Ay ho ata bollüsün o. Yollu kardın ya akşam ya vakit gitmeyin namaz okumana. O ne adat olmaz, vaktinde kosan yaxşı var. Sen işten etip gel onunla. Ben olsun. Senin bilen niyen mi? Ben ödüm varan arkayın ol. Ben namaz okuman bir yerden çıksak ha. Diyemezsin, son üstüne mine gittim. Sonunun cahil bilmesen bana gitmenin gerek değil. Mene aycan. Tamam var kayıt. İyisin uğruna ortadan lazım. Ey ağamcan, bolmacağını tuttur ya aycan. Bilem o ay mene. Allah'can. Oğlu vursun o. Bolla. Ösen neyle adamay sen arkayın ne? Aldın mı ya cahil? Yok, o bile tavsırdı ha, kim bilyen adam. İdem o. Doğru vursun da üstlerine varıp durmasan vadak bolun oku. Vah, mene doğru tavsırdım. Kamden bana aynı tek işlat diyen oku. Gidecek mi ya gidecek değil mi? İkinci vakti oldu namaz okuyana onu teyde gelen tavalarla bulanın örmeler kaptılar. Mene gidecek o, algacak o. Tavu. Var, tamam var kayıt ekin. İyisin uğruna olsun. Aha. Ne yaptın ekin? Mene tavsır kayttım. Tuğlama. Buluyor Ali. 20 minutda cana karışmalı. Ay tuğlama. Ay bilen o öyle. Menka bolorla netip bolsa sen kim öyle mi oku mene? Bolar. İkimizken bolar inşallah. Ay sen gitmedin de men gittim de näme de olsa. Cana karışıp dur. Aha. Ana. Canım aile. Alo? Salam Hakim Kuluyf sizmi? Salam. O men. Bağışlan sizin 4 dokumentiniz ýetene. Näme? Siz gynansak da inne kitaplara garaşyp. Goýja Ferdan ýalňyşam bolaymy? Men ýalňyza dokumentler mardım 20 minutdan jaňat dersidiň da. Gynansak da sizin dokumentiniz dogry däl eken gelip gitipsiňiz. Bu ýyl ýetişýäňde bağışlan bizi. Bolýa. Ennekide de bolmaz lan menki. Kıynanma dost bolar. Allah de. Emmeladın gül bolar. Sabırlı ol dost bolar. Gençen sana ya. Bak. Tamam. Alo. Aleykümselam salam aleykum. Ava ata. Unçanın anne. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Ol ya. Baryan. Ana, mene beğenirdiler dost. Ben o haber geldi. Düşünemok mu ata? Mene algap harfırıp giden dokumentler bir kaydı otuyor. Himmet atlar dıgıdı otuyor. Denem berde otuyorsun sen kab oluyor. Men kim boluyor? Neyle olaydın? Dost, ben yön oturmadım. Ben namaz okudum, namazda da dile ettim. Namaz işin bitirer. İş namazın yitirer diye. Çok için namazda kan dile ettin, hem dilen kavul oluyor dost. Ey bolya. Dost olamazsın. Bana dile etmedin mi? Bana da dile edemez. Lekin edin öğün etme. Yok, ikimize de ettim. Dine tanrı da şu cahil tutma dünyanın mehtaştan hem ettim dile ettim dost. Kızım. Yakmam hoca. Aha. Alo? Ýene bir gedek salam Hakim Kuluyf sizmi? Oğul men kulüf ekeyim de yaňa barıp gaýtdym. 20 minutdan hem jaň etmelidiňiz maňa. Bağışlan sizin hemmen dokumentiniz düzük eken. Bağışlan bizi ýalňyş. Yalnız kurtul. Ata Şarlyfyň dokumenti bilen bileje dur. Sağ olun. İkimizin kim bilece koyu vuruyor. Sizi gutlaýar, gelip açarňyzlar gelip bilersiň. Baryat. Sağ ol. Taňra kasın. Gördün mü? Ey bollu. Allah diysen, Allah Teala hem işin hem dilerini kabul eder. Doğru aýdym. Ata namaz okumak kıyınmay. Yok dost. 24 saatin 25 minciň alya günüm dowam. Wa aleykümselam. Ha yolda uğradyna. Yür. Baral zayıf.
Aha, Leyli. Otuyorsun ama kovmaya daylan. Näme ýüzüň salykly, saglykmy? Men bir zatdan gorkýan Döwlet. Nämeden gorkýan? Bugün doktora bardym, bolan çağıma bolmaýar diýdi. Menem durmuşym bazılar öýtüp gorkýan. Hey, muňam alad edip berendädini, onu bir alad etme arkaýyn bol. Allah berse alır, berýäne Allah diýipdir. Bermese de günümizde şükür edip ýaşa bereriz. Leyli, o zatlardan alad edip oturma. O sen men eşiklem taýinlemenedir. Wagtam bolupdyr akşam namazyna gideýin, bolýar? Bolýar. Oğlum çık, sen ne yapıp kurlarına? Men geplep bilmeýän. Sen gürlemeseňem sen sesini maňa eşitdiler. Allah Taala men sizi urajak. Bakın men sizin perzendiňiz bolup gelem. O näýli perzent, mende perzent bolmaýar. Allah Taala berenni öz kudraty bilen berýär. Häzir size men ýarady bu gelem. Men eje bolýar. Hakyma da aýtdylar, kabul boldy. Hakyma da aýtdylar, kabul boldy. Häzir size men ýarady bu gelem. Alo. Salam. Hawa. Vay. Düşündüm bolýar. Bolýar, sağ olun. Benim geri gelemde bir hilep bolup oturýarsyň ay. Eýway. Sen ýene dağlap oturdyň mı? Bu göz ýaşlar gaýynky däl şatlyňky. Sen bakym kaka bolýar. Şunça ýyldan soň Allah Taala bize berden sowgat berýär. Lukmandan biz ýalňyşypdyr. Bir başa gaýlykda ýalňyşlyk diýip ýalyjan etdiler maňa. Bizim perzendimiz 7-8 hepdeler eken. Leyli, o habaryňa düşündim bolýan begendim ýöne. Sen oturşuňa düşünýärem o paltoň näme? Daşary gatşap soýdan sokmy ya. He. Döwlet. Häzir şeýle bir zat boldy. Leyli, bulonda wara Allah Taala bize beren sowgaty.